Magtymguly Pyragy çykyp oturmyş. Gaws äre barabar bir kimse ýokdur. Terki dünýä bolup çykyp oturmyş. Aktap bir menzildir, manzar hakdyr, ol ferşi aglaýa çöküp oturmyş. Duten sag-solunda Ymameýn diýrler. Sagyndaky göge eýlär tedbirler. Solundaky ýere serenjam birler, Ýer enjamy bilen bakyp oturmyş. Aňladygym işi eýlesem ysgar. Baby Hakdan keşf olmuşdyr bu esrar. Ýene öwtat diýrler, dört kimrse bar, Dünýäniň dört künjün çekip oturmyş. Şunça ary, şunça päkdir zatlary. Jahan içre ýakar andek otlary. Ýedi är bar, bu deladyr atlary, Bolajak şer işi kakyp oturmyş. Hakykat ýolundan habarly ärler. Bu sesim eşitgeç, çyn gulak birler, 12 bär bardyr, rukaba diýrler, onki işi boýnuna dakyp oturmyş. Bular jahana jan, jahan göýä ten. Aýdaýyn beýanyn gulak bergil sen. Atlary nujaba, özleri çilten, Erbeginde mydam okyp otyrmyş. Ýedinji guruhy Nukaba biliň. 300 ärdir söze bir gulak salyň. 360 eren her ýylyň her günde biri nekip otyrmyş. Bular nazar eden düşerler joşga, salar dünýä mestin hakykat yşka. Efrady men nadir bulardan başga halky melamata ýakyp otyrmyş. Magtymguly aýdar, Dostlar, men gümrah. Haýran galdym, bir menzilde tapmaý rah. 300 gelip ýetdi, özlerine hemrah, Ýanyk bagrym ýaşyn döküp oturmyş.